bayu garyp barça şahu gedaga bir gün goýarten arman dünýä sen. Akmaga meňzersen eşretli baga, akylla gamhana zyndan dünýä sen. Kan asmandan uçan Şah-ı Süleyman, kan Zal Rüstemol Piri Müslüman, kan müngül ýaşan Hezreti Lokman, barın gara yere salan dünýä sen. Jirjisi gör 100.000 para edilli, Yunus bend edilip derya atylly. Yusuf gul diýip iýlenile satylly. Etmişiň ýyglatma girýan dünýä sen. Yakup ýyglap ötürenler 40 ýyly, kör bolly gözleri, ham bolly bili. Oğlu atasından, atadan oğlu, bir evden aýra salan dünýä sen. Mansurdek cenani dardan asyrıp, derisin soýdurup, başyn kestirip, çok zatı päklerini gumga bassyryp, tomoşakar, horram bolan dünýä sen. Kerbelada Yedid ança cenana, zar etdi imsuwa bir parça nana. Can tavşyrdy, nalyş edip subhana, Yediwin ýasbalap ýygylan dünýä sen. Aşykydyr, ölir, her nice ýaşan, kan erkini Taňry bilen selleşen, kany hakyň dosty, magraja aşan, ança cenanlardan galan dünýä sen.